Deniz ýakatynyň şäheriň durky düýpli täzelenen howamy ediline Özbegistan Respublikasynyň prezidentiniň uçurgyny. Dostlukly ýurdun başçyny Şawkat Mirziýoýew uçuryň ýanyna türkmen halkynyň milli mihmansewerlik däpleri esasyna garşylandy. Biraz wagtdan Türkmen maşynyň halkara howamy ediline Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmonyň uçurgyny. Uçuryň ýanyna belint mertebeli mihmana milli däp desturlarymyza laýyklykda duw çörek ödüredildi. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz dostlukly ýurdun prezidentini mähirli garşylap, ony türkmen topragyna görýändigine ören şatlygyny aýtdy. Soňra Türkmenman şäheriniň halkara howamy ediline Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokaýewiň uçurgyny. Uçuryň ýanyna belint mertebeli mihman mähirli garşylandy. Gahrman Arkadagymyz Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokaýew bilen mähirli salamlaşyp, oňa çakyly kabul edenligi we ýurdumyzda geçirilýän halkara maslahatyna gatnaşýanlygy üçin minnetdarlyk bildirdi.